Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innel hamdelillah. Nahmeduhu we nesta'inuhu we nestagfiruhu we nestahdih. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان Yaradan Beýik Allah Tebarek we Taala taat we ibadatlaryňyzy, haýyr dogalaryňyzy, ihsanatlaryňyzy lutf we keremi bilen kabul edipde, iman, amallyk, emniýet ýöräp, mähebbet ýöräp, Kurany Kerim we owadan sünnet ýöräp, iman baýlygynda güler ýüzleňiz solmasyn. Hudaý Tebarek we Taala Arusul Kuran diýilýän mübärek sürede Kuranyň iň owadan süresi, iň owadan sura diýilýän Ar-Rahman surasynda deslapky gudrat aýatlarynda Ar-Rahman Allamel Kur'an Halakal insan Allamehul beýan diýer. Allah Zülcelal Kur'an-ı Kerimi öwretdi. Görünüp duran mana Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselama diýdi. Insany ýaratdy. Hezreti Adam atany we onuň ewladyny Allamehul beýan Hezreti Adam we Adamdan önen Beni Adam, ynsan beşerge ylym öwrenmek we öwretmek, açyklap aýtmagy-da öwretdi, bildirdi ynsana. Ynsanda goýan nygmatynyň biri näme boldy? Beýan boldy. Ýagny ylym, bilim we başga kişi içindäki düşümi öwrenen zadyny, bilen zadyny başga kişä-de açyklap aýdyp bilýän etdi. Mysallar bilen, tahkyk bilen, pejuheş bilen, çyň-çymak bilen, içine girmek bilen. Emma fereştede muny goýmady Allah Taala. Ynsanda bu gudraty goýupdyr. Ylym gudraty. Düşünmek we düşündirmek gudraty. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam aýdýar, Len yeşbe'al mu'min min hayrin yesma'uhu hatta yekuna muntahahu el jenneh Rawahu Tirmizi. Musulman adam çyn imany kämil gowy adam gowyny eşitmeden, ylym eşitmeden doýmaz diýipdir. Tä jennete barýança. Tä dünýeden geçýänçä we jennete girýänçä diýdigi-da. Musulman adam Imany kämil adam, gowy adam ylym eşitmeden doýmaz, tä dünýeden geçip jennete girýänçä. Men ylymdan doýdum, özüm bilýän bu zatlary diýip bilmezden gelen aýtsa, o gowulygyň ugry dälmiş. Gowyny eşderis, ylym eşderis diýip, mübärek oturyşyňyz ýaly diňläp oturmak gowyň ugrumyş. Derman Nebi Ekrem aleýhissalamyň aýdan sözi, Tirmizi rowaýat etýär. Ýagny birniçe rowaýat kitaplar bar. Hatda kafirler-de kabul etýär. Şu kitapdan aýtsaň Muhammet pygambaryň aýdan kefiniň dogry. Ýagny şu birin Muhammet pygambar aýdypdyr aleýhissalatu wessalam. Senetli kitaplar bar. Taryhda senediýeti bar. Elmi taryhda bir senet diýip bir zat bar. Meselen bir taryhdan bir zat aýtsa, elmi taryhyň senedi ýok bolsa o kep kabul edilmeýär-de. Bu gürrüňi-de Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalamyň aýdanlygyna taryhda senet bar. Gaýta aýdaýyn, gowy adam, musulman adam ylym eşitmeden doýmaz diýipdir. Bäh, gowy gürrüň eşiteýliň-de, diňläýliň-de diýer. Tä jennete barýança. Gowulyk nesip etdigidir, gowulygyň alamatydyr. Gijäň içinde ylym eşitjek diýip oturmak, Allah Taala jennetde mundan owadan oturmak hemmäňize nesip etsin. Ylym, ylmyň hormatynyň gürrüňi. Hudaý Taala ylymda, bilimde azamat goýupdyr. Haýbat goýupdyr. Bir edep terbiýetiň ugruny bilmeýän adam dagda, ýagny bir adam ferheňkden daşda bolsa, bir adamy görse ýa bilse şoň alymdygyny, şoň ýüregi şoňa hormat goýýar-da. Şaýat daşyndan edep goýmaň ýoluny bilmesin. Emme şol adam alym adam diýilse, ýa özi bilse şoň alymdygyny, şoň biliminiň kändigini, ýüregi şondan basylýar-da. Allahy Züljelal ylymda haýbat goýupdyr-da. Şaýat pählewanlykda bärki adam daýaw bolsun, güýji kän bolsun. Zeriňligi kän bolsun. Emma ynsanyň tebigaty bir ylymly ylma hormat goýýar. Ony ada çykaryp, ony zorba-zor teklife galyp ýörmeli. Ýürek şony sylaýar-da. Gaýta aýdaýyn, hatda ferheňkden, bir terbiýetlerden daş-da bolsa, bir kösüň adamsy däl-de bolsa, bir alym adam görse, ylym eýesini görse, ýygnanýar-da. Tebigaty ýygnanýar-da. Ha, belil behime tuwakkirul insana li şuuriha bi temizil insan. Ýo, bu adamy gürrüň etme diýipdir ulamalar. Zorly heýwan näme diýip, bir adam şşt edende adamyň diýenini etýär. Şu heýwanyň tebigaty düýe bilýä şu adam zadyň ugrun bilýä. Şu adamda bir ylym ba bir zatlaň ugrun bilýä oňam heýwan tebigatynda şu adamyň diýenini etýärda. Hatda wahşi heýwan, ürkek heýwan, düzdäki heýwan bolsun ýa ähli ekde bolup o barada gezip ýören bolsun, her gaýsy bolsun. Ýogsa güýji kän, zory kän, ýarmagynda güýji bar, ýa öz bedeninde güýji bar, ýa gatdy heýkeli bolakan. Emma biri şony tanapyny çekende yzyna düşüp gidiberýär-de. Näme diýip, şo ynsanyň haýbaty heýwany basýar-da. Şon heýwan, heýwan bilýä, düýe şu adam zadyň ugruny bilýär diýe. Men bir zat etsem, meni baglar diýe. Men bir zat etsem, boş galamaýyn. Şu gelýän iki aýakly adam zadyň ugruny bilýänligini bilýär dabi. Allaha Züljelal ylymda hormat goýupdyr. Allaha Züljelal ylymda haýbat goýupdyr. Ahyrky kepbe barada Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselamyň jawan sahabasy, alym sahabasy, güler ýüzli, uzyn boýly, Gülende maňlaý dişleri görünýän sahabasy, Meň ummatymyň iň halal-harama alym ben alym ummat sendirsiň diýlen we 34, 35 ýaşynda biwefa dünýäni jowan wagtynda äpberen sahaba Hazraty Muaz ibn Jebel razyýallahu anh şonuň kefini aýdaýyn. Uzak ylmy düşündirýär iki kelemesi. Bihi tusalul erham. Ýulhemuhu es-suada we ýuhramuhu el-eşkiýa. Ylym diýýäniň iki doganyň arasyny ýaraşdyrjak bolaňda-da ylym gerek diýipdir. Ene-ataň arasyny ýaraşdyrjak bolaňda-da ylym gerek diýipdir. Iki garyndaşyň arasyny ýaraşdyrjak bolaňda-da ylmyň bolman ara düşeňde ýaşululyk edeňde ýaşululyk başarmaýar diýipdir. Bihi tusalul arham Ylmyň azamaty ara düşse, jaý bolsa soraglaryna jogap berýär dar. Ynsanyýetinde dursa iki gapdal. Ynsanlygynda dursa ylym menen iki dogan-garyndaşyň arasyny ýapşyryp bolýar diýipdir. Ýulhamuhu es-suada we ýuhramuhu el-eşkiýa. E diýipdir, şu mydam gönenen adamlara ylym nesip etip du, gönenip eşidip duran jemaatlar. Ýulhamuhu es-suada. Mydam gowy adamlara nesip etip barşy, we ýuhramuhu el-eşkiýa. Mydam şu kösenjek adamlar-da ylymdan bipaý bolup dünýeden geçip barýarlar da diýipdir. Ýulhamuhu es-suada we ýuhramuhu el-eşkiýa. Mydam gönenen adamlara ylym nesip etýär, öwrenmek, öwretmek, eşitmek, amal etmek, ugrunda bolmak, Aý ýüregim açyllaýt ylym eşidip diýmek, we ýuhramuhu el-eşkiýa. Ýaňky jawan sahabaň aýdan kefaha, Nebiýi Ekremiň özüniň şägirdi. Mydam kösenen adamlara ylym nesip etmän barşy diýipdir. Eý, bu gadar ulukan altyn menen ýazylmaly gürrüňleri nämeden çürim aýdylyp dur? Mübärek sure-i Sad Kur'an-ı Kerimde Allah Zülcelalyň gudrat kelamynda niçe pygamberleň gürrüňini geçirip, atamyz Hezreti Adam ala nebiyina we aleyhissalatu vesselamyň gürrüňinde durupdyk. We Allah Zülcelal gudrat kelamynda aýdýar, Hudaý Taala Hezreti Adamy ýaratmaka ýa jan inmäkä aýdypdyr, Inni halikum beşeran min tin Eý fereştelerim, gumdan, palçykdan bir mahluk ýaratjak. Fe-izâ sewweýtuhu we nefahtu fihi min ruhi feka'u lehu sâjidin. Şoňa jan inderemde, şoňa hemmäňiz sežde edersiňiz diýip Allahy Züljelal emretipdir. Indi sežde näme manadadygyny inşallah öwlerde oň açyk manasyny Allah berenden beýik alymlaň aýdan manasyny hyzmatyňyza ýetireris. Häzir gysga manasy hemme fereştelere sežde ediň, hormat goýuň şoňa diýip Allah Azzüljelal açyk emretipdir-de. Belli bolýar, adamda Adam ata we onuň neslinde, beşer, ynsanda, bizler, ulukan bir azamat zatlar bar bolmaly, ki perişdeler ki günä edmeýärler, günäge girmeýärler. Şo perişdelere Adam ata hormat goýuň, Adam ata sežde ediň diýip aýdýar. Oňam ulamalar aýdýar, adamda iki däne uly hormat bar diýär. Biri ylym hormaty. Ine ýaňky aýdylan gürrüňler ylmyň hormatyndandy. Ýagny näme? Ýagny perişdelerde ylym ýokmy meger? Şon ylmyň gürrüňi bolup du, oturanlaň ylmy artar ýanak ylmyň azamatyndan kepläýliň. Elhamdülillah hefte-hefte jaý bollugyndan gelip eşidip duňyz. Din hormatyndan, din nurundan we berekedinden bir de bir insanyň özüniň keramatyny bilmek üçin aýdylýan ylymda bilmek lazymdyr. Esbihimmet suýa ahtar tahti, Ademe mesjud ra naşnahti. Hazreti Mewlana aýtýar. Ylmyň kän bolup, danyşment bolup, ýyldyzlara çeli tanyp, özüň tanyman ölüp gidama diýipdir. Esbihimmet gaýratyň atyňy, esbihimmet suýa ahtar tahti, hemme. zatlara ýetik bolup, hemme hesap-kitaba, bazara, kesbu-kara, kompýutere, maşyn-matura, hemme zadyň ussasy bolup-da, ýetik bolup-da, Ademe mesjud ra naşnahti, perişdeler sežde eden adam ki özüň, özüň tanyman geçama-ha diýipdir. Adamda näme hormat bar beýle Allah Zülcelal emr etýär perişdelerine sežde ediň diýip, ylym hormaty. Bir mysal aýdaýyn. Ta inki bir professor şonuň üçin ders bolsun din ylmyndan tä gel bir 5 ýaşyndaky kudeke girmedi oglana. Hemme beni adama deňlik bilen bir ders bolýan din azamatyndan Allah beren bir mysalyndan aýdaýyn. Sure-i Fatiha. Allah Zülcelalyň gudrat kelamynda deslapky mübarek sura. Sure-i Fatiha. Gudrat 7 aýat. Aýdyljak mysal şunuň mysaly ki, Allah Zülcelal insana ylym beren gudraty perişdelere bermändir. Alham surasyny Allaha köp şükür bir niçe üç ýaşyndaky oglanjyklar-da ýat bilýär. Emma alymlar bir sadaja ylym çykarýarlar Sure-i Fatiheden, Alhamdan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Mihriban Allaň ady bilen. Hudaý bilen öz araňda zikr nur gapsyny açdygyň diýerler. Bismillahirrahmanirrahim aýdaňda özüň bilen Allaň arasynda zikriň nurly gapsyny açýaň. Zikr etmek gapsyny. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allaha hamd we Allaha şükür diýen. Bir mübärek aýady okaýaňda özüň menen Allaň arasynda şüküriň nurly gapysyny açýaň. Bismillah diýeňde bir gapyny açdyň, zikriň gapysyny. Alhamyň deslapky aýatyny okaýaňda Elhamdülillahi Rabbil alemin diýeňde, şükür gapysyny, nurly gapysyny açýaňda. Ar-Rahmanir-Rahim Mihriban Hudaýym diýeň. Allah bilen öz araňda umytly nurly gapyny açýaň. Umyt gapysyny. Men mihriban eýäm bardyr diýip-de, mihriban Allany Dünýe we ahyr rahmatyny döken Eýäm diýip aýdýaň, Allah bilen öz araňda umyt gapysyny açýaň-da. Üç gapy boldy. Maliki ýewmiddin. Kyýamat günüň eýesi bolan Allah. Hesap-kitapdan gorkýan, kyýamat gün gaharyňa düşämaýyn diýip, gorkmak gapysyny Allah bilen öz araňda açýaň. Gorky gapysyny. Gorky nurly gapysyny. Ol gorky iki, şodur şu nur. Bismillah deslapky gapy boldy. Zikr gapysy. Elhamdülillahi Rabbil alemin şükür gapysy. Ar-Rahmanir-Rahim umyt gapysy. Maliki ýewmiddin gorky gapysy. Iyyaka na'budu we iyyaka nestaîn Hudaýa diňe Saňa ybadat edip, diňe sebepleň eýesi bolan Allah Senden ýardym diläris diýe yhlas gapysy. Yhlas gapysyny açdyň özüň men Allaň arasynda. Ihdinas siratal mustakim Ak ýolda meni sakla, kalbym ak ýoluň nury bilen nurly bolsun. Ýalbarmak gapysyny açdyň özüň menen Allaň arasynda. Doga gapysyny, ýalbarmak, dilemek, doga gapysy. Alty gapy boldy. Siratallezine en'amte aleýhim, gowy görýän adamlaň ýoly, özüňi gowulara goşmak gapysyny açdyň, ýedi gapy. Gaýril magzubi aleýhim welezzallin, Hudaýa gaharyň siňen adamlardan bizi daş sakla, azaşan adamlardan bizi daş sakla. Teleke adamlardan daş durmak gafyny-da açdyň, sekiz gafy, jennetiň sekiz gafyny açdygyň bolar diýýär ulamalar. Ine muňa diýýärler ylym gafy. Bu bir gudraty ki, Allahy Züljelal ynsana beripdir, emme bu gudraty Allah Taala feriştelere bermändir-de. Ine ylym diýýäniň azamatynyň gürrüňi şi. Eý gönenen dinine iftihar edip, dinine çişmeli, meň ak dinim bardyr diýip, men musulmandyryn elhamdülillah diýip, gözden ýaş akdyryp oturmaly derman nurly gürrüňlerdir gönenen insanlar. Allahy Züljelal gönenenlerden etsin inşallah hemmäňizi. Ine ylym gapsy, bir ylmy ki Allah Taala ynsana berdi we feriştelerde bermedi diýen gürrüňiň bir mysaly şu. Alham Sure-i Fatiheden bir çykarylan bir ylym daşy. Eý jemaatlar, ownuk awradyp, ownukdan ownukdan taksim taksim, bölek bölek edip-de ulamalar çykaranlar, beýik pirler aýdýar, Sure-i Fatiheden çykarylýan ylym ýüz müňden kändir diýip aýdýarlar. Ylym diýenleriniň azamaty şu. Öwrüläp-öwrüläp, ýok, aglap-aglap, öwrüläp-öwrüläp, aglap-aglap, daň atýança fakat Sure-i Fatihany öwrüläbermeli. Tä inki etiňe-ganyňa siňipdi Allaň huzurynda duraňda, Sure-i Fatihany okaýaňda sekiz jennetiň gapysy saňa açylan ýaly bolsun. Ýa ýene bir mysalyny aýdaýyn. Din ylmynda hemme ylymlar ownuk döwnük edenlerinde ulamalar 305 ylym bar diýýärler. 305 ylmy ulukan böleňde 3 ylym bolýar. Biri, Allany tanymak, oň adyna iman diýilýär. Biri, amal etmek, oňa islam diýilýär. Biri, kalbyň salym bolmak, ahlagyň we kalbyň nurly bolmak, oňa ihsan diýilýär. Iman, islam, ihsan. Sure-i Fatiheden çykarypdyrlar. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. Iyyake na'budu ve iyyake nesta'in. Ihdinas sıratal mustakim. Sıratallezine en'amte aleyhim. Gaýril magzubi aleýhim weleddallin. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Arrahmanirrahim. Maliki ýewmiddin. Allany tanymak ylmy bularda bardyr diýipdirler. Mihriban ýer-gögüň eýesi, mahlugatyň eýesi. Kyýamat günüň eýesi Allaň syfaty we gudratyny tanymak. Bula bir ylym. Muňa islam akydasynyň ylmy diýilýär. Iýýäke na'budu we iýýäke nestaîn. Hudaýa ybadatymyz halys seniň üçin etmek, ine bi ybadat islam amaly zatlaň ylmy boldy. Ihdinas siratal mustakim. Meniň gursagymy ak ýoluň nury bilen nurlandyr meni. Ak hidaýatda Hudaýy görýän ýanak bolup, ahlagym salym bolup ýaşaýyn. Ihsan ylmynyň gürrüňidir. Her haýsynyň eteginden ýüz güýçli ylym çykarýarlar. Üç ylym üçüsini Sure-i Fatiheden alynýar. Bu mysallary aýdýas, ynsanyň ylmynyň azamaty ýüze çykar ýaly. Emme şijrik ylym çykarmak Allah Taala muň gudratyny fereştelere bermändir. Fereştelerine Allahy Züljelal Eýämiz Hudaý Taala Men bir adam ýaratjak, şoňa sežde ediň diýe. Diýdik adamda bu ylym gudrat beriljek diýip, bir mysal aýdylypdy. Tä bir purfusur, hala musulman, hala kafir. Tä bir 5 ýaşyndaky oglan hemmelerine deň bolan mysal, gudrat Allahy Zülcelalyň kelamyndan mysal aýdyldy. Islamyýetde Muhammet pygamber aleýhissalatu wessalamyň derman ummaty bolup ýaşap bäs, şondan bir mysal. Ine din ylmynyň gürrüňi. Emma bir ylmy ki ýüzlerçe ylymlar bar, içinde Hudaý agzalmasa, din, ybadat we ahlak agzalmasa, ol din menen eger musulmanlara, insanlara Allah üçin hytmat etse, Ol sogaby öz ýerinde. Emma ol ylym menen hyzmat etmese, ol ylym menen ahyratyny tapyp başarmaýar. Sadaja mysal aýdaýyn, bir arapça goşgy, ki muny bir topar ulamalar aýdýar, Ýunanyň hekimleriniň bir topary öljek bolanda aýdan kefi diýip. Diňläň. Indi bir danyşman diýke, Hudaý tanyýanak, Pygamber tanaýanak, kyýamat gürrüňine barmandyr, din gürrüňine barmandyr, galp nurly bolmak gürrüňine barmandyr, emeli ybadat etmeli dehret namazyň gürrüňine barmandyr, şol danyşmendi Ýunany ki gursagy dünýä ylmyndan doly, ahyr nefesinde aýdan kefi. Muny arap goşgular, şahyrlar goşga geçiripdirler. La'amruka la adri we kad azanal bila. Biajili tarhal ila aýna tarhali we aýna masirur ruhi ba'da hurujih minel heýkelil munahhali wel jesedil bali. Aheý diýipdir. Ýaňky danyşmen diýki din we Allahdan habary ýok. Aheý diýipdir. Özüm çüýrüp barýan diýipdir. Ylmyň gudraty bilen hemme zady bildim diýipdir. Ýöne, şu mahal diýipdir, öljek bolup dun, wah şu ölümden soňram ýiräk gitýänligimi ylmyň zory bilen bilseýdim-da diýipdir. Ylmyň zory bilen dünýäň ýagdaýlarynda bir towar zady bildim diýipdir. Bir demiriň üstünde bir gurs ýanjak bir zatjyk goýup demiri eritýänmişdikle ylmynyň gudratlary bilen. Ilmi fizik bilen bir 5 kilolyk demir ýanagyň üstünde bir gurs goýup şony eritýänmişdikle. Ýah ýanjak bir zat goýup. Demiri akdyrýanmişdikle suw ýaly edip. Ylmymyz kän, emma şu ölümden soňramda näme ýiräk gitýän, näme bolýan? We aýna masirur ruhi ba'da huruji minel heýkelil munahhali wel jesedil bali. Şu guryp barýan garry göwrämden ruhum çykyp ýiräk gitýänligini bilseýdim-de, ah, bu barada hiç zat bilemak, aklym heýran bolup ölüp barýan-da diýipdirler. Hazreti Möwlana şunuň üçin aýdýar, Esbihimmet suýe ahtar tahti, Dünýäň ylmyny tanydyň, Ademi mesjudra neşnahti, özüň tanyman barýaň diýipdir. Gursagyňdaky nury tanyman barýaň diýipdir. Fereşteler saňa sežde etdi, nämeden çürimdigini bilmän barýaň diýipdir. Gursagyňda goýlan gadaset, mukaddeslik Allah goýdy, ony bilmän barýaň diýipdir. Allah bilen araňda irtibat iki din seň gabryňdaky ýagdaý we kyýamatyňa jogap berýär, ony eşitmän we bilmän barýaň diýipdir. Onuň üçin Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam bir derman sözünde ikisini bile getirýär. Ajip heýrany goýýar insanyň haklyny, zihnini, pikrini, kalbyny we ruhuny. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam aýdýar, Illa min sadakatin jariýe, ew ilmun yuntefa'u bihi. Adam ölenden soňram amaly kesilýär-de, ýöne sadakaýy jariýede amaly kesilmeýär diýipdir. Sadakaýy jariýe pul bilen bolýan zat. Ekseren pul bilen bolýar-da, suw çekdirýär, köpri saldyrýar. Özi ölenden soňram, aýrylandan soňram-da bir işler edilip dur-da, şoň eden işi bilen, ýa ussaçylygy bilen, eli bilen zähmet çekipdir. Ekseren pul bilen bolýan zat-da, Emma şuň gapdalyndan näme getiripdir Nebi Ekrem? Aw ilmun yuntefa'u bihi. Emma birine Allah üçin bir din öwreden bolsa, ylym öwreden bolsa, özi ölüp gidenden soň-da öwrenenler şony aralarynda agzap du, aralarynda aýdyşyp du, şony amal etip dular, bä diýip gulak asyp dular we şoň öwreden ylmy adamlaryň ýüreklerini arassalap du, oňa sogap baryp du diýýär. Geň zat şu taýy, çynança adama şu ýaşaýyşda iýip-içgi gerek, iýip-içgiň yzynda halal yrsgalym diýip kowalamak gerek-dä, nefeka lazym-da. Şonuň gapdalynda, Emmä ylym-da goý, kisseň öleňden soň barýandyr-ha diýipdir-de. Çynança ynsana halal yrsgal gerek kowalamaga, emmä ylym-da goýup gitseň, o-da yzyňda baryp durýandyr-ha diýýär. Namazda Allahu Ekber diýip, eliňi gulagyň deňesine ýetirmek, ondan soň eliň göbegiň eteginde goýup, Ymam Agzam Ebu Hanifäň mezhebinde Nebi Ekremiň sünneti şi diýip-de durýaň, baryp Ymam Agzama sogap barýar-da. Öwredip giden ylmy-da. Öwredip giden ylmy Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalamyň derman mübärek hadyslaryndan. Ylym baryp durýar diýerler-de. Ýa Hazreti Magtymguly şan şeý diýipdir diýip-de, ony okulyp-da, adamyň ýüregini ýuwýar, hapa ganyny dökýär, ýüregiň döwregindäki möý-möjekleri öldürýär. Ýüregiň döwregindäki posy sumbada çekip-de, ony arassalap ýalpyldatýar, ol bendäki sogap barýar. Ylymsy goýup gidipdir-de. Haýyrlanylýan ylym goýup gidipdir. Eýni bir köpri salypdyr, üstünden adamlar geçip dur-da. Suw çekdiripdir, ondan suwdan dähret kylynyp dur, içilip dur. Ylym goýupdyr, haýyrlanylyp durlan ylym. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam bile getirýär şony. We Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam ylym azamatynda biz ummatyny şowklandyrýar, höweslendirýär. Bir derman sözi bilen size okap berin. Kalen Nebiyyül Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Ma min abdin yagdu fi talabi ilm mehafete en yemute jahilen ew fi ihya'i sünnetin mehafete en tudres illa kana kel gazi er-raih fi sebilillahi azze ve cel Ah ve men batta'a bihi ameluhu lem yusri' bihi nesebuhu keza fil cami' libni abdil ber Her kim ylmyň yzynda gitse, ýörüň eşdeýliň, ylm eşderis, din eşderis, Allaň razyçylygyn eşderis, zindigiň ýoluny eşderis, Muhammet pygamber aleýhissalatu wessalamyň gylygyny, ahlagyny eşderis, ýaşaýşynyň ýoluny eşdip-de, ýaşaýşymyzy, gabrymyzy we kyýamatymyzy nurly ederis diýip ugrasa, eline gylyç alyp, kafirler bilen uruşjak, din öwe süýşsün diýip barýan ýaly sogap berler diýipdir. Ýa-da bir sünnet eşderis. Nebi Ekremiň derman sünnetini eşdip ony direlderis. We pygambaryň derman sünneti, ahlakdaky sünneti, ybadatdaky sünneti, öýdäki sünneti we tamam sünnetleri ýitanmasyn diýip oň yzynda gezse, Kel-gazi er-raih fi sebilillah. Bir jöhit kafirler bilen jeň etmäne barýan ýaly, ýehudiler bilen jeňe barýan ýanak jihadyň sogaby berler diýipdir. We mübärek ahyrynda-da aýdypdyr, We men batta'a bihi amaluhu lem yusri' bihi nesebuhu. Muny aýdaýyn diýipdir. Bir adam bu men kakam palany, dädem palany, ejem falany diýip-de, ylym öwrenmese, amally etmese, atasynyň palanydygy oň elinden gelip tutmaz diýipdir. We men batta'a bihi amaluhu lem yusri' bihi nesebuhu. Meň ata-babam palanydyr diýip, biz sylarys ony ata-babasy falany diýip. Emma özi özüni sylamasyn men ata-babam palany diýip. Özi özüni, ylmyny, amalyny, yhlasyny artdyrsyn, meň ata-babam palany diýip. Gaýta aýdaýyn, biz daşyndan sylarys ata-babasy palany diýip. Emma özi özüni, ylmyny, edebini, yhlasyny, amalyny artdyrsyn, meň ata-babam palany, meň gaýratym beýlekilerden kän bolmalydyr diýip. Din gürrüň-ä şi. Allaň razyçylygynyň gürrüň-ä şi. Ýene bir aýdaýyn, biz daşyndan ony sylarys. Hormat goýarys ata-babasynyň hormatyna. Emma özi özüne terbiýet bersin. Özi özüne gaýrat etsin. Özi özüne namys etsin. Özi özüne himmet etsin. Merdanegi, jowanlyk we jowanmertlik özünden kök etsin. Amalynda, ylmynda, yhlasynda. Şony Nebi Ekrem aleýhissalam aýdypdyr, Amalynda ýaltalyk etse, ata-babasy palanydygy elinden tutmaz diýipdir. Amalyň soraljak, ýok, niýetiň soraljak, amalyň soraljak beýle. Üç-dört hepde mundan ozal geçendir. Dädeň kim diýip, ataň kim diýip soralmaýar kyýamatda. Amalyň näme, niýetiň näme diýip soralýar. Indi ahyrkyja mysalynda alty-ýedi dagyga wagtymyz bar. Inşallah ony Allanyň dosty, beýik weli, Gawsy Agzam ýetimlikden, atasyny görmezden ulalan, on ýedi ýaşynda ýurduny äpberip, enesi ony ýola salyp, Bagdada ylym ýygnamana giden Hazreti Seýit Gowsy Agzam Abdulkadyr Geýlany ylmyň yzynda on ýedi ýaşynda horluk çekenden hyzmatyňyza ýetireýin, tä Nebiýi Ekrem aleýhissalatu wessalamyň derman sözüni beýli horluk bilen yzynda gezip ummata zähmet çeken adamlar ba we hezreti Adam we adam oglunyň şerafaty, ululygy, perişdeleň nazaryna ulukanlygy ýene bir uly mysal bilen sabyt bolar ýaly. Oglan wagtynda atasyny elden beren Hazreti Abdulkadyr Geýlany enesinden hoşlaşyp, Bagdada baran ýagdaýyny özi aýdýar. Kuntu aqtatu bi hurnubiş şewk, humametil bakl, warakil has min janibin nehri weş-şatt. Ýalňyşmasam, ýedi ýyl, sekiz ýyl mundan ozal-da şu mübärek gürrüň şu minberde-de agzaldy-da. Teberrukan gaýta-da agzarys. Oglandym, enemiň beren puly ýanymdaky tökendi, iýmäge zat tapmany, akar suwuň gapdalyndan, kenarlaryndan ot tapyp, Süýjüräk otlary iýerdim, ýogsa ajygyp ýykylyp barýardym diýýär. Wa balagatiz-zaika ila an bakitu ayyaman lam akul fiha ta'aman. Heý bir horlugym uzaga çekdi, iýmäge zat tapmardym. Ahyr äpberilen äpberilen naharlaryň içinden, äpberilen gazalaryň içinden, äpberilen zatlaryň içinden-de bir agsym zat tapsam-da alyp iýerdim. Gapdalynyň hapasyny kakyp. Oňam birniçe ýerlere baramda, görerdim men ýanak fakyr adamlar menden önçäk üýşüp bir zat alyp durlar. Ýetezahamuna aleýh fe etrukuhu hubben. Ýok, şolar alsyn. Men almaýyn diýip, açlygyma jydap deňelerinden geçerdim diýýär. Hatta wasaltu ila mesjidi Ýasin bi sowkir Riýahin bi Bagdad. Mesjidi Ýasin diýip bir mesjit bardy, şu gürrüňe şu mahal 900 ýyl mundan ozal bolan gürrüň. Ýasin mesjidinde Bagdatda haýýadyna girdim, el-aýagym saklabilmäni oturdym we meň gapdalymda bir jawan oglan-da gelip durdy, elinde çörek bar we çöregiň içinde bişirigli et bar diýipdir. O-da meň gapdalragymda oturyp iýmäge durdy. Fekuntu akadu kullama rafa'a yedehu bil-lukma aftahu femi min şiddetil-ju' hatta enkertu zalika ala nefsi. Ohm ol, o-da ajygyp duran adam agzyna salyp iýende, gapdalyndan özüm biygtyýar şu agzyny açyp iýende men-de agzymy açýardym şoňa höwes edip diýýär. Ol iýerdi, men-de agzymy açardym, ýene özüm aýdardym, Utanmaýaňmy, beýtme diýerdim. Aý içdi ölerin diýip dukam iziltefete ileýýel ajemi. Şol jowan oglan ki arap dädi eginbaşyndan bilipdirda meňa bakdy aýtdy Bismillah ýa ahy al iý şundan diýdi. Mende ýok sen iýibe diýdim. Öwrüläp aýtdy ýo iý diýdi. Mende ýok iý diýdim. Ýo iýada diýdi. Oham maňa bir agsym berdi. Sen bitada kim bolýaň, näme işleýäň sen diýip meni sorady diýýär. Fekultu ana mutefekkih min Jilan. Fekale we ana min Gilan. Fehel ta'rifu şabben Jilaniyen yusemma Abdülkadir? Onda ol aýdypdyr, elinde bişirgili et bar, çörek bar. Sen kim bolýaň diýipdir. Onda men Geýlan ýurdundan diýipdir. Onda, e, men-de Geýlandan diýipdir. Men özüm bitada mollaçylyk ylym okap bän diýipdir. Heý, heýlemi diýipdir. Onda kakasy bir takwa bolup geçen bir adam bar. Şoň agtygynyň ady Abdulkadyr, şony tanymaýaňmy? Üç gün bäri Bagdatda şony gözläp bän men diýipdir, şo elindäki et çörek bar adam. Olam men özüm diýip aýtdym. Fagtaraba we tagaýýara wejhuhu, Wallahi lakad wasaltu ila Bagdad. Men näçe gün boldy gelenime, seň eneň, seň eneň yzyňdan bir mukdar pullar iberdi, şuny meň ogluma ýetir, o tada horlanyp ýören, horlanyp ýören bolamasyn diýip, ýetir diýdi. Men-de şondan geldim, üç gün bäri her kimden, her ýerden soraýan, hiç kim tanymady seni. Ýanymdaky pul tökenipdi, seň puluňdan harç edip-de, ine iýip duran naharym seň puluňdan diýipdir. Ýaňy sen meň myhmanymdyň, ýok, men seň myhmanyňmyşdygym diýipdir. Wa ahaztu min wadiatika ana zaýfuka al-an ba'da an kunta zaýfi. Enem iberdi, hawa diýipdir, eneň palan wagt iberdi we aralarda-da mydam iberýänmiş. Bir toparlary tanyp bilmän, tapyp bilmäni yzyna gitýänmiş, ýa başga ýerik sarf bolýanmyş-da. Oha men aýtdym, bolýa diýdim, ýanyňda bir mukdar puljaz barmy diýdim, amanatlar täwil alyp, bişirigli et bilen çöregi-de özüne berip, muny sen iýiber diýip, Sekiz mysgal altyn iberipdir. Sekiz mysgal altyny täwil alyp, oňa-da bir mukdar pul berip-de, Özüň aman yzyňa düşersiň diýip, oň özüne-de sowgat-da berdim diýip aýdýar. Ine, ylmyň yzynda köne pirleň we ulamalaň ruhunyň şatlygyna muny aýtdym bir mysal diýip beýik ynsandan, ummeti islamydan din ylmy ýitmesin diýip, ulamalar bir gürrüň aýdýar jemagatlar, Men lem ýekun lehu bidaýatun Muhrika lem ýekun lehu nihaýatun muşrika. Deslap ýüregiň ýanyp, ýüregiň ýangysy bolmasa, aýandaň ýagtysy-da bolmaz diýipdirler. Gaýta aýdaýyn. Men lem ýekun lehu bidaýatun muhrika lem ýekun lehu nihaýatun muşrika. Deslaby ýangyn menen başlamasa, soňrasynyň ýagtysy-da bolmaz diýipdir. Deslablary ýangyn bilen başlap, gün ýaly-la, günüň ýangyny bar, ýagtysy bar. Aýyň ýangyny ýok, ýagtysy ýok-da. Aý ýagtysyny başga ýerden alýar. Günüň ýangyny bar, ýagtysy bar. Emma ýangy bolmasa ýagtysy-da ýok-da. Zorba-zora zat ýok-da. Bilen ýangylary barmyşdyk. Ýaňky Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalamyň sözüni tutup, ylym süýşsün diýip, ylym ojak ýöräp dursun diýip, indikilere ylym galsyn diýip zähmet çekipdirler. Dokuz garyn soňram, 900 ýyl soňram, hiý bolmasa şu mejlisde zähmeti agzalyp dur, diniň yzzatyndan çürim, belki Adam ataň hormaty agzalyp dur munuň içinde, ylmyň hormaty daşy. Ýene bir sebep galdy. Ki ferişdeler Hazreti Adama sejde edenliginiň sebebi biri ylym, o birini inşallah indiki hepde Allah köklediginden hyzmatyňyza ýetireris. Bir Alham üç Kulhuwallah okaýalyň, il gün watanymyza doga edip uly musulmanlara doga ederis. Okaberiň. Hajy Aman ahun Artyk Magtymdan Ilahi amin. Bir neçe tesbihler, salawatlar, Kurany Kerimler, Ýasin şerifler okulypdyr. Ilahi amin. Oturanlara il gün watanymyz bilen doga ediň Ilahi amin. Hemme musulmanlara doga ediň. Kynçylyklar aňsat bolsun, yrsgal kän bolsun, abraý artyk bolsun, mähebbet köp bolsun diýip. Iman ylym ýörisin Ilahi amin. Amin ya sultanal alamin. Amin ya mujibad da'awat. Amin ya zel arşil azim. Amin ya erhamer rahimin. Birahmetke ya erhamer rahimin. Barakallah hemmäňize. Ýoldaşlaryňyzyň-da elinden tutaweliň.